Türkmenistan'ın Demokratik Partiyasının siyasi kengeşinin ve Türkmenistan'ın Demokratik Partiyasının Asfalt Şehir Komitetinin kuramağına hormatly prezidentimizin ekologiya siyasatı abadan durmuşun kepilatlı maslahat etçirilim. Bir ton çıkışlarda belirlenişel hormatly prezidentimizin bir karar devletinin bagtiyarlığını Türkmen halkının her bir raýatynyň bagtiyar we asuda durmuşda ruhbent ýaşamak üçin ulu aladalar ediýär. Milli liderimizin parasatly öňdörgürçi siýasaty bolan döwlet adam düşündirdiğin taglamasynyň baş sürgüsine öwrülen bir karar döwletimizin bagtiyarlygyny ekologiya medeniýetini Türkmen tebigatyny gözelleşdirmäge, tebigy baýlyklar gorap saklamaga we olary rejeli peýdalanmaga aýratyn ähmet berilýär. Çünki taşky uruşagyň sagdyrlygy, arastaçylyk insan saglygynyň girewi bolup hyzmat etýär. Kahraman arka tarafının batırga vermegine, bu ulgamda Türkmen toprağının täsin tebigatyň köp türlülügini we gözelligini saklamaga, onun baýlyklarynyň rejili ulgamyny üpçün etmäge gönükdirilen giň möçerli tatlamalar durmuşa geçirilýär. Biyologi köp türlülügi aýagda saklamak boýunça netijeli çäreler geçirilip, suwhoçylyk tatlamalary hem de giň möçerli bagy bosalygy örmek bardyky maksatnamalary amala asyrylýar. Garasy hem baky bir tarap Türkmenistan bir ulgamdaky halkara hyzmatdaşlygynyň, halkara konwensiýalarynyň we ulaşyklarynyň çäklerini daşky uruşy goramak meselelerini çözmäge sallamly goşunt goşýanlygy hem de bir urda halkara goramalaryň köpsi bilen işen hyzmatdaşlyk etýänligi diýsen gowundurjydyr. Maslahatda onun çıkışlarda Türkmenistan'ın tebigi baýlyklaryny gorap saklamak, aýagly we rejeli peýdalanmak, ekologiya howpsuzlygy barada giň işlerini gurrun etildi. Türkmenistan'ın hormatly prezidentiniň dünýäde möhüm ekologiya meselelerini çözmekde öňe sürýän başlanýyşlarynyň ähmeti bellenini. Maslahatda çıkışlar tebigatymyzyň baýlaşmak we gözelleşmek üçin giň mümkinçilikler döredýän arkada prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini aýtdylar. Türkmenistan'ın yukarı kariýetiniň guramagyna kaglaryň we kariýet işgärleriniň gatnaşmagyna daşky guruşa goramagyň bütün dünýä güni münasibetli tebigaty goramak bagtiyar durmuşyň kepilatly oku maslahaty geçirildi. Bir ýerden çıkışlarda ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna arasy daşky guruşa hemişe üpçün etmek boýunça anyp barýan işlere Türkmenistanyň yukarı kariýet we beýlik kariýet idaralary tarapyndan işen gatnaşmak, kariýet işgärleriniň degişli uğurlary boýunça hüner ustalyklaryny hem de bilim derejelerini ýokalandyrmak barada anyk gurrun etildi. Maslahata gatnaşyjylar watanynyň baýlyklaryny hem de tebigatymynyň gözelliklerini gorap saklamagyň we köpertmegiň hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet siýasatynyň ileri tutýan uğurlarynyň biri bolup durýanlygyny aýratyn nagtadylar. Milli tebigaty goraş maksatnamasy ykdysady pudakda durmuş ulgamyna we ekologiya babatda wezipeleri toplumyň çözmäge dayanýar. Bu bolsa adamlaryň durmuşynyň ähli babatda rawatlanmagynyň möhüm şerti bolup durýar. Çıkışlarda bu urda hünärmenleriň öňde bardy tejribesi, tebigaty goramak babatda görülen anyk çäreler, ýurdumyzyň milli tebigi baýlyklaryny gorap saklamagy hem de köpertmäge, ekologiya abadançylygyny üpçün etmäge gönükdirilen möhüm maksatnamalaryň we tatlamalaryň durmuşa geçirilmegine garanýan işler beýan edildi. Şeýle hem bagy bosalygy bir ömüň uly maksatnamasynyň suwhoçylyk tatlamalaryny we tebigi gözelligi gorap saklamak boýunça çäreleriň üstünlikli durmuşa geçirişi barada gurrun edildi. Oku maslahatynyň ahyryna 10 gatnaşanlar bir karar döwletiniň bagtiyarlygyny, watan gorugçylaryň işiniň maddi injamlaryny binýatynyň pugulanmagy, döwrewap şertlerde netijeli işlemekleri we ýaşamaklary üçin taýsy tagallar edýän Kahraman arka tarapynda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Paýtagtymyzdaki sport mehmanhanasyna Türkmenistanyň Gylýarmay Milli Jemgyýetiniň guramagyna sartyn durmuş ýörgüsine eýermek, mögümleýin ýokanç keselleriniň öňüne almaklyga bagşlanyp, wagyn nesihat okuw çäresi geçirildi. Gylýarmay Milli Jemgyýetiniň vilayet bölümleriniň işgärleriniň we meýil tinçileriň gatnaşmagyna geçirilen çärede saglyk döwlet maksatnamasynyň çäklerini ilatyň arasyna köpçülikleýin öňüne alyş işleri geçirmek barada maňy bersilen gurrun edildi. Bu ýerde sagdyn durmuş ýörgüsi, mögümleýin döreýän ýokanç keselleriniň öňüne almak, beden ter we sportyň saglygy peýdasy, köpçülikleýin öňüne alyş saglyk bagly halalaryna geçmekliň ähmeti, yaramaly enlikleriň adam saglygyna we jemgyýete ýetirýän ziýanly täsirleri barada anyk misallara salgylanyp gurrun edildi.
Şeýle eskişeterler hormatly prezidentimiň raýatlarymyň betini we ruhtaýynyň sagtyny hakyky watança edip geçirmek baradaky siýasatyna we döwlet başçylarymyň beden ter we sport baradaky aýdyrlaryny durmuşa geçirmek, şeýle raýatlarymyň boş wagtlaryny ýerlikli peýdalanmaklaryny, olaryň biýdüňçiliklerden, yaramaz enliklerden daşda durmaklaryny, ýüze çykýan ugsalyklaryň öňüne almak, ýaş nesliniň ahlak taýdan arasy, beden taýdan berk bolmagyny gazanmak, olaryň arasynda sagtyn durmuş şöhretini wagyl etmek biziň hemmemizin borcumuzdur diýip bellädiler. Bu ýerde eskişeterler milletiň saglygyny goramak, döwletiň durmuş syýasatynyň ileri tutýan urlarynyň biri bolup durýar. Bir karar döwletimiň bagtyrlyk döwründe hormatly prezidentimiň ilgisi aladalar netijesini ýurdumyzda sagtyn jemgyýeti bir karar etmekde, sagtyn durmuş şöhretini rawatlandyrmakda anyp barýan nusgalyk işler dogrusyna durup geçdirer. Geçirilen wagyl nisagat şähersinde eskişeterler ata watanymyzda adam saglygyny ähli ileri tutýan hormatly prezidentimiň adyna alkyş sözlerini aýtdylar. Magtumlanak Türkmen Döwlet Üniversitetinde daşky gurşaw goramoň bütün dünýä gününe bagşlanyp, Türkmenistanyň hemişelik bitaraplyk syýasaty, ekologiýa awadançylygyny öpçün etmegiň ygtybarly ýoly ratly ilmi usul maslahat geçirildi. Marat Garif adına Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde geçirilen ilmi amal maslahat, ekologiýa we daşky gurşaw goramoň meseleleri berkirar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň maksadydyr diýip atlandyryldy. Şeýle maslahat Türkmenistan Döwlet Serhek Gullugy tarapyndan hep geçirildi. Türkmen Owa Hocalyk Üniversitetiniň şäherinde ýerleşen zoologiýa muzeýinde geçirilen şähere daşky gurşaw goramoň bütün dünýä günü bilen baglanşykly boldy. Marat Garif adına Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň Ineniň we Çağanyň saglyk goraş okuw ilmi merkezinde çağanyň erki ötüşi bagtyrlyk geljegiň esaslar hatly ilmi amal maslahat işçi häsiýetde beslendi. Gökdere jurgusundaki merkezlerde dinjalyan çağalar bilen Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, bilim ministrlikleriniň wekilleri bilen birlikde geçirilen duşuk ören netijeli boldy. Çağalaryň dinjalyşyny ýokary derejede geçirmek üçin bilim, sport we ýaşlar syýasaty ministrlikleriniň meýilnamasyna laýykda dürli çäreler geçirilýär. Merkezlerde Döwlet Mehmet Azad adyna Türkmen milli dünýä dilleri, Türkmen Döwlet Medeniýet institutlarynyň, şeýle Magtumlanak Türkmen Döwlet Üniversitetiniň tejribedäki talepleri, çağalaryň wagtlaryny hoş geçirmekleri üçin gazaply çäreler gurnaýarlar. Orta mekteplerde dörülden çağalaryň tomosky dinjalyş meýdançylaryna talablar işler alınıp barylýar. Bu işden ýokary guramaçylygy Aşgabat şäher baş bilim müdiri tarapyndan amala aşyrylýar. Türkmenistan Taşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutuna 3-nji iýunyna hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna paýtagtymyzda universitet binasynyň açylmagy, şeýerde geçiren sport şäherleri münasibetli maslahat geçirildi. Bir ýerde çykyşlarda bellenýär, ýurdumyzda bütün dünýä universitet güni münasibetli geçirilen şäherler ýokary iş şeňlige eýe bolup, munyň özi diýarymyzda sportyň barha rawatlanýanyny we sportyň ustaklarynyň hatarynyň ulaýanynyň nobatdaky sutnamasy boldy. Bir ýerde çykaderler Türkmenistanda velosiped sportynyň işin häsiýeti eýe bolmagy, sportyň ekologiýa taýdan arasy görnüşine tutuş ilatyň aýratynda ýaşlaryň çekilmegi, bu ýurda maksatnamalyň çäreleriň amala asyrylýanyny bellädiler. Bu geçiren çärenin esasy maksady ýaşlarymyň arasynda sagtyn durmuş şöhretini wagyl etmekden, olaryň sporta bolan höweslerini berkitmekden ibaret boldy. Elbetde hormatly prezidentimiň nyktaşy, sport sagtylygyň gyrewdir. Sagtyn nesli bolsa kuwatly döwletiň berk dayançydyr. 3-nji ýylyna bütün dünýä velosiped güni münasibetli paýtagtymyň ýaşaýjylarynyň gatnaşmagyna geçirilen sport şäherleri köpçülikliğinin häsiýeti eýe bolup, ol ýokary ruh bilenlige eýe boldy. Ulan kişi ähli iýleşlerimiz bütün dünýä velosiped gününe ören taýýarlykda geldiler. Maslahata gatnaşsalar bu ýyşaşly wakalaryň öňüne hormatly prezidentimiň taýs tagallalarynyň we alyp barýan oňyn içeri we taşary syýasatynyň bardygyny, döwlet başçylarymyň halkymyň hal ýagdaýyny hassa gowrandyrmagy ugruna alyp barýan tutumly işleriniň rawatçylyklara berkilenýändigini bellädiler. Hem de munyň üçin milli liderimizde alkyş sözlerini aýtdylar. Paýtagtymyzda geçirilen sport bäsleşikleri ufatlan kemale gelýändigini äşkär edýär. 13-nji tapgyrda Aşgabat, Altynasar, Köpetdağ, Şagadam, Energetika, Ahal, Nevitçi, Merew duşşar. Paýtagtymyzda geçirijek oýunlar jan koýarlaryň, hunärmenleriň üns merkezinde bolar. Geçen tapgyryň netijeliligi tapawutly bolanyny hem bellerlik kıllar. Meýerim bolşaly 10-njy tapgyrda Altynasar energetikany uly 6-1 hasably tutdy. Bu netije turgunlaryň öňdürligini berkitmäne mümkinçilik berdi. Nevitçi bilen Aşgabat duşşugy barabar hasabyna tamamlandy. Ahal bilen Köpetdağyň oýuny ýeňji keskitlenmedi. Duşşukda 0-0 hasap alındy.
Mer bilen şağa adamyň duşugy gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Mehmançylykda oýnanyny garamazdan Nevitçi gaýtadan işleýän zawadlar toplumynyň topary meýdança eýelerini iki bir hasabyny utmagy başardy. Şağa adamyň izderli gazanýan üstünlikleri toparyň belen sepkitleri eýlemegi, maksat edinenlikleri tasdikleýär. 9-njy tapgyrda şağa adam öz meýdançasyny Nevitçiler topary bilen geçiren duşugyny hem önemli ýeňiş gazandy. Şonu Nevitçe 3 nol hasanla texniki utuluş ıglan edildi. Geçirilen oyunlardan son altın atıra 24, Ahal 22, Şağa adam 18, Aşgabat 17, Köpet Dağı 16, Merv 13, Nevitçe 10, Energetika 8 tutuk bilen yarış tertipnamasynda degişli orunlara erildiler. Halkara aşıkları, Türkmen Döwlet Maliýe, Türkmen Döwlet Binagerlik Gurulşyk Telekommunikasiýalar we Informatikalar, Inженер Tehnika we Kommunikasiýalar institutlaryny, Oğuzhan adyndaky inженер tehnologiýalar, halkara näwitli gady universitetlerine geçirilen ýarışlarda özara duşuklary ulu orun berildi. Döwletliler köşkünde geçirilen sport bähseşikleri ýurdumyzda sagdym durmuş ýörüsiniň rowanşanýanyny äşkär etdi. Mehriban ileşler, ýaşaýyş jaýlaryna gaz bilen işleýän enjanlaryň gurundan otugyň pençeresinde otugyň howasyny çarşmak üçin ýürüýte açylýan gözü bolup, gaz enjamynyň ýokarysynda bolsa, howa çekeji haýwan oturdurmaly. Gaz enjamyny ulanylýan raýatlar gaz enjanlarynyň tüsse çykarlarynyň we howa çarşyjy ulgamlarynyň tehniki taýdan saz işçiligine gözegçilik etmäge, gaz bilen işleýän enjanlarynyň işi girdimenden işleýän wagtynda onuň howa çekejilik ukyplygyna barlamaga, howa çekejiniň gözünekli gapagyny öz wagtynda arasalamaga, gaz bilen işleýän enjanlar ulanylmadan onuň ojaklarynyň ýanaçylyk ukybynyň sadygyny barlamaga, tüsse çykarlarynyň gurumlaryny öz wagtynda arasalamaga, gaz bilen işleýän enjanlar ulanylyndan soň gaz aktyrjylaryň nurwatyny yapmaga, gazyň ýygy otogda duýulanyny gaz enjanyny ulanmaga bet edip, gaz geçirjileriň nurwatyny ýapyp